وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan mervi beşek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttılar etedruna mel gıybatu aya biliyorsunuz mu nemedir gıybet kalu Allah ve Resuluhu alem ayttılar sahabe-i kiramlar Allah ve onun peygamberi öktebeliyor kala zikruka ahaka bima yakrahu peygamberimiz ettiler gıybet senin yad etmekle musulman doğanı oldat bileniki yakrahu bet görüyor bir musulman doğanın bedigeler yani keplerini aytsa bir adam kel bolsa Waqi şoğa kel diýsen bedi gelýär. Ana gıybet boldy. Falan kel diýsen. Bir meselem bir adam kör bolsa, waqi şoň kör diýsen bedi geljek. Ya bir adam çolak bolsa, falan çolak diýsen bedi geljek. Ya bir musulman doganyň bedi geler ýa-ni gepleri bilen ýady bar etsen, adyny tutsaň şo gıybet eken. Kyl soraldy, eperayta aya habar berin inkana piyahi maqulu eger bolsa men musulman doganymda ol zat eki aýtýan, şu aýtdyň gepim bar bolsa, meselen kel diýsem kel bolsa şo. Kör diýsem kör bolsa. Şu babu sanama qala peygamberimiz aytdy inkana fihi ma taqulu eger bolsa şonda ol zat eki aýtýan fakat irtabtahu bestaqiq qiwatyn etdiň bar sıfatyny aýtdyň. Wa illam yakun fihi ma taqulu eger bolmasa şonda ol zat eki aýtýan gepin ýok bolsa fakat bahattahu bestaqiq onu böhtan etdiň. Eger şo sıfatlar şonda ba bolup aýtdyň, onda onu qiwatyn etdiň. Ýok zatlaryny aýtdyň, böhtan etdiň diýilýär. Şojat insan gıybatdan perhiz etmeli. Gıybat hukuklu vat bolýatly ekran bilen. Kıyamet gün bolan pillasynda okyn namazyňdan tutan rozaňdan men sen gıybatyny edipdim. Gıybat edilen adam Allah Taala huzuruna barady. Şulatda men gıybatym etdirdim dünýäde. Huda bilen o dünýäde kança rekat namaz bilen hoş boljak. Bir adamy şu dünýäde söýükdiň. Ol adam kança rekat namazyň sowabyny alyp hoş boljak. Şu zatdan hiç bir adam gıybatını etmelidir. Süfyan-ı Suri rahmetullahi aleyh'den şagirdler soradılar. İmam Azam Ebu Hanife ne rakam? Oğlum şayet bir kidepe ayet beren olsam sizlere. Son şagirdler soradılar. Süfyan-ı Suri ettiler İmam Ebu Hanife bakhil adam. Şagirdler ettiler ya ustad dediler eşitdik İmam Ebu Hanife köp sahiy adam deyip siz bakhil diýdiňiz. Süfyan-ı Suri ettim men bakhil diýdim Ebu Hanife sahibi şejaatyn. Ebu Hanife sahibi hiç bir adam gıybatını eden yok. Sowabını başka adama beren yok dedi. Bir adam gıybatını etdiňizmi? Siz şu gıybatını edeniňiz üçin o dünýäde siň amaly salihiňizden alyp şol gıybat edilen adama berilmeli. İmam Ebu Hanife sahibi aýtýarken eger men gıybat edasam bil fardy takdir atynyň gıybatyny etjek diýer. Bu jahatynyň üýüň sowaby üýden daşlar çykmasyn diýip. Atynyň gıybatyny etseň, sen sowabyň gıybat edenim üçin berilse, men sowabym atynyma berilsin der. Başga berilmesin. Şejaatnyň olaryň ömürlerinde kança bereketler bardy. İmam Buhari rahmetullahi aleyh olaryň ömürlerinde kança bereketler bardy. Olar insanyň gıybatyny etip görünýär. Şejaatnyň tulaby ekrim addy bolun. Ömürlerimde bereket bolsun diýseň, we her bir musulmanyň men ömrüm ba bereket bolsun diýse gıybatdan uzak dursun. Gıybat insanyň ömrüne bir bereket etýär. Ondan soň bir bereket üçin günde 5 wagt namaz okuyasın. Başga nawafillerim okuy bilme. Onuň gıybatyny küýdirip otur. Mana şu Qur'ana diýmişende geler. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salat wattaba'uş şehwat fasawfa yalqawna gayya. Şu aýatyň zeýlinde aýtdylar. Allah Taala aýtdy: "Fa khalafa min ba'dihim khalfun." Peygamberlerden soň şöyle janişinler geldi. Adaa'us salawat. Okyn namazlaryny küýetdiler diýär. Peygamberlerden soň şöyle adamlar geldi, okyn namazlaryny küýdirdiler. Wattaba'uş şehwat, haýşatlaryna tirkeşdiler diýär. Fesawfa yalqawna gayya. Tizlikde dozaha barardy. Şunda ulamalar aýtdy. Namazy näde küýdirmek bolýar? Iza'us salat, namaz zaý etmeklik barada aýtdylar. El gıybat ba'daha. Bir tefsirinde tefsir İmam Razi, Fahrettin Razi tefsiri kebirde aýdan eken. Namaz zaý etmekden murat şol eken. El gıybat ba'daha. Namaz okuyup bolandan soň gıybat edilýär. Bazı mescitlerde namaz ýere okuyup çykýarlar. Mescide arka berip palany ogly orakam palany gıybat, birakam palany kendi birakam. Mescide arka berip şahmadan gıybat etýärler. Ali ol bar namaz okuyup bolandan soň gıybat etmek namazyny küýetmek eken. Bir tefsirini şöyle diýen eken, namaz okuyup bolan soň gıybat etdiňmi, okuy namazyny küýdirýär eken. Allah Taala gıybat diýen zatdan her bir afrady musulman dilleri hifazat etsin.